Türkmenistan täjik ýük ulaglarynyň öz territoriýasyndan tranzit geçmegine gadagynçylyk ýerden mahaly Täjikistan öz ýük ulaglaryny Azerbaýjanyň giňişliginden tranzit geçirmek üçin Baku bilen gepleşikleri geçirýär. Ýatlatsak, şu ýylyň fevral aýynyň başyndan bäri türkmen häkimetleri Täjikistana barýan ýa-da ondan gelýän ýük ulaglary öz territoriýasyndan tranzit geçirmeýär. Türkmenistan 1,5 aýdan gowrak wagt bäri ýöredýän gadagynçylygynyň sebäplerini düşündirmekden saklanýar. Täjikistanyň ykdysady ösüş we sowda ministrliginiň 19 martda beren maglumatyna görä, ministr Nematullo Hikmatullozoda Bakuň halkary deňiz sowda portunyň baş direktori Taleh Ziyadow bilen gepleşikleri geçirdi. Bu gepleşigiň çäginde Ziyadow portuň alyp barýan işleri barada jikmejik maglumaty hödürläp, täjik ýüklerini tranzit geçirmek üçin portuň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy teklip etdi. Bakuň halkary deňiz sowda portu 2018-nji ýylda işläp başlady. Onuň eýeleýän territoriýasy 117 hektar meýdana barabar. Bu port şol bir wagtyň dowamında 12 gemini kabul edip, bir ýylyň dowamında 15 million tonna ýükü tranzit geçirip bilýär. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň täjik gullugynyň berýän maglumatyna görä, Bakuň portundan Hazar deňdiniň we soňra Gadagystanyň üstü bilen geçiljek marşrut Türkmenistandan geçilen ýol bilen deňeşdirilende epesli uzyn bolup, täjik ýük sürüjüleri öňküsinden 1000 kilometr artyk ýol geçmeli bolar. Şeýle-de bu marşrut Mali taýdan hem öňküsinden epesli gymmada düşýär. Ýöne täjik ýük sürüjüler üçin bu marşrut häzirki wagt ýeketäk alternatiwa bolup durýar. Şu ýylyň fevral aýynyň başyndan bäri Türkmenistan sebäplerini aýdyňlaşdyrman we öňünden hiç ýyly duýduruş bermän täjik ýük ulaglarynyň öz territoriýasyndan geçmegini gadagyn etdi. Munyň netijesinde Türkmenistanyň Eýran bilen serhet ara çägindäki Saraks geçelgesinde we Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhet ara çägindäki Farab geçelgesinde onlarça täjik ýük ulagy saklanyp galdy. Türkmen häkimetleri gürrüň edilýän gadagynçylyk dogrusynda häzirlikçe kommentariýa bilen çykyş etmän gelýärler. Geçen aýyň ahirinde Täjikistanyň ýük ulagy eýleri Türkmenistanyň territoriýasyndaky tranzit gadagynçylygy zerarly maddi ziýan çekýändiklerini habar berdiler. Türkmenistanyň Täjikistana ýük çekýän ulaglary öz territoriýasyndan geçirmezligi bilen bagly waka ilkinji gedek ýüze çykmaýar. Türkmen serhetçileri geçen ýylyň awgust aýynyň aýagynda Täjikistanyň ýük daşaýjylarynyň ulaglaryny öz territoriýasyna geçirmändi. Türkmen-Eýran serhedinden geçip bilmän galan ýük ulag sürüjüleri özleriniň Türkmenistanyň giňişligine goý berilmezliginiň sebäplerini bilmeýändigini aýdypdylar. Geçen ýylyň sentýabr aýynyň ortalarynda resmi Aşgabat Türkmenistanyň üstünden tranzit Täjikistana barýan ýük ulaglaryň howpsuzlyk sebäpli Türkmen serhedinde saklanýandygyny aýtdy. Türkmen tarapynyň bu düşündürşiniň nämäni aňladýandygy henüýde çenli nämälim bolup galýar. Şonu aradan bir aý çemes wagt geçen soň Türkmenistan täjik ulaglarynyň öz territoriýasyndan tranzit geçmegine ruhsat beripdi.